Meni söyörüňe garasyan senden. Yürekden söyýän seni jan bilen tenden. Kalymdaky duýgumy asal gizläm ok senden. Göni aýdynym üçin gat görme menden. Ya ananyň okmy senden janan söýşüme. Hemme yerden gözel kesbiňi gözläp ýörsüme. Gaharlyja gözleriňde söýgü görşüme. Erkim metan okusuma gece düşüme. Söýgüme ananmasaň diýde çökeýinme ya yürekde gaýgymy. Özüm çekeýinme ya söýýäni kara gözleriňe bakaýynmy ya. Asmana yıldızlar boynuna dakaýynmy ya. Alo. Gowy. Gowy. Men Süleyman tanadyňmy? Hawa. Dursun şun görşü bilermi? Bağışla. Bugün men işim ken. Alo. Selvi, bu sen mi? Selvi. Arzularım bir yan, hemim sen bir yan. Canım istesen al, sana berýän. Diýde çok bir zat üçin ýalbarýan. Söýgümi kabul et, gurmy etman. Ýanyp duran gözleriň garaňky geçýän şemi. Bagtymy baglap söýýän seni. Janyň söýdüm üçin ýazgarma meni. Söýde hiç günah ýok, diňe ýürek günäli. Dünýäde hemme münasipdir bolmagy. Bagtly ýa bagsyz bolmak diňe ykbaly bagly. Dümüşüň lezzetini bilmäge hemmeler münasip şatlanmagy. Gitme.